Salam, bugünkü video Tara Group diyen scam, mошеннический piramida schema barada bolar. Tara Group diýip priложение var, şu wagt gatkan oglun girýär. Şoňa girenler öňünden aýdaýyn kim şu wagt giren bolsa bilmän, içinden pulloňuzy çekip çıkarın yapılmaka. Sebäbi bu da edil öňkü schema. Giyan taýfysy bardy, Metago bardy, MC bardy, öňkü piramidalar ýaly intaç bardy. Особенно şu intaça gaty meňzeş şu. Edil intaç ýaly edip çıkarılan schema, belki şolaň başlyklary hem şol bir adam bolup biler. Men bu proýekt barada Instagramda 3-4 ay gidjeta ýazmy, şonu 3 ay toşna boldy. Öň Instagramda istoria goýupdym Tara Group piramidadır, giräýmen mошеннический schemadır diýip. O da istoriýada paýlaşdyp köp adam görenler, köp adamam görüp ýetişenler. Şoň üçin videoda da çekip görkezýändim YouTube'da. Sebäbi YouTube'da video çeksen adamlar paýlaşýar, zat etýär, bu köp adam göre, köp adam düşünýär. Pul salanlar, pul uja salan bolsaňyz, gyzna çekip alyň, reske çekip bilýän bolsaňyz. Dostuňyzyň, dogonlaryňyzyň başga da kim bolaýsyn tapaj ýok. Nadёжный proýekt, 100% işläp, 3-4 aýdan işläp durdat diýen sözüne inanmaň. Sebäbi özüňiz bilýäňiz, 3-4 ay, maksimum 1 ýyla gidip şo proýektler gitmesi ýapylýar. Ýöne o näçe wagtda gitjegini hiç kim bilen ok. 100% garantiýalyp siz salýanlarda inanmaň. Sebäbi olar siziň salan puluňyzdan 10-dan 20% aralygyny peýda berýär. Egerde siz şo ýanky proýekde $1000 pul ýatyrsaňyz, $200, 100'den $200 aralygyny ýanky siz getiren adama pul berýär. Şoň üçin inanmaň nadёжный diýenlere. Sebäbi olar bar maksat sizden pul kazanmak bolly, başga hiç bir maksat ýok olar. Indi bu proýekt näme предлагать etýär? Tipa предлагать etýär. İçine girersiňiz, tipa eBay diýdi, ýanky Amazon diýdi, ol bul proýektleriniň partnёrstwomyş. Şoň için näki zatlar reklam etmenmiş, tipa zadanie beren bolýar. Edil öňk intaç ýaly, intaçda bar da biz reklam etýär, tipa like goýýar, ýa ýene bir zat diýip. Ya da eýleki giyan taýfysy bardy, ol tipa biz size trade etdirýär zat diýen. Tipa şoň ýaly zadanie berýär berde de şol bir schema adamlaryň gözüni arlamak üçin. Öň piramidalar näetýärdi? Diňe puluny ýatyran, sen hissa edeňok, üstüne tipa pul berýär zat diýen olup, soňam 1 ay, 2 ay işläp ýapalyp näçe adam puluny köýdürip gaçyk gitýärler. Bular inni onu adamlar öwrenýärler da hissa etmesen pul ýoklugyny. Tipa ona biz ýa reklam etýär, biz ýa nolya onu etýär, biz muny продвигать etýär zat diýen bolup. Tipa ýanky Amazon'a, eBay'da goýulan saytlaryň, zatlaryň, magazinlaryň account'uny продвигать eden bolup berýär. Ya ýene bir zat diýen bolup şeýit gözüni alýarlar da adamlar, "Ha, o biz şonu edýärse, şoň üçin bize pul berýär" diýen bolup şoň ýalyk mukaýet pikir edip girýärler şoňa. Girmeň, gaýrat edin. Öňem gatykän adamyň pulu köýdi. Piramidalarda pullaryny köýdürenler aşagda kommentariýada ýazyň, känsiz. Köpüňizden görüp otursaňyz ýazyň. Şope eýleklerim görsün, hakikatem şo taýda pulun gitýänini, köýýänini, hiç kimin pulu gitmesin, köýmesin. Şoň üçin şu videony çekip oturyn. Dostuňyz, dogonuňyz bilen paýlaşyň, polny repost edin. Näçe köp adam görse, näçe köp like goýsaňyz, şonça köp adam görýär. Şoň üçin köpräk like goýun, kommentari ýazyň, paýlaşyň, adamlar girmesin, hiç kimin pulu köýmesin. Köpüsi Türkde işläp, ýanky studentler bar, işläp, okap ýa-da işlemäne gidip gazananja pulunam şo tak ýatyryp puluny köýdürip berler. Şoň ýaly güne düşmezler ýaly. Kömek edin videony hemme kişi ýaýramagyna. Bu proýektiň skamlygyna, mошеннический schemalygyna men size 100% garantiýa berýän. Kimin samneniýasy bolsa, ýok sen ýalan sözleň zat diýen bolsa, ma ýazyp bilýäňiz, men hemme dakazatçysyny liçkada uratyp bilýän. Siziň özüňizden barlap bilersiňiz. Bu programmaň adyny ýazyp internetde ozuflaryny okap bilersiňiz. eBay'in, ýanky Amazon'un saytynyň içine girip şoň partnýorlaryny seret görüň. Tara Group diýen zat wapşe ýokdur. Bu Tara Group Russiýa üçin açylan ajelini, ondan soň Türk üçin açylan ajelini, her hil ýurtlar üçin ajelini açylan başlyklary hem bular size orçça ýazýarlar, orus bolsaň orçça ýazýar, türk bolsaň türkçe ýazýar, olar goýja ünsürseňiz, ýanky inglizçeden perewod edip ýazylan zatlardyr. Edil bu proýektim ýanky intaçyň, Metagon, giyan taýfysyň başlyklary bar da, şolar bolup biler bularam. Sebäbi inglizçe ýazýarlar, inglizçe hem soň siz Türkiýede bolsaňyz türkçe urup ýazýarlar, Russiýada bolsaňyz Russiýa, rus dilini urup ýazýarlar. Goýja ünsürseňiz, botuň şonu perewod edenligini, ýanky Google'dan perewod edilip size ýazylanyny özüňizden bilersiňiz. Şoň üçin hiç ýerge girem zok proýekde. Maňa inanýan bolsaňyz, öňkaýdan piramidalaryň hemmesi ýapyldy bilýäňiz, şurada men YouTube kanalymda görüp bilersiňiz. Hemmesiniň hem ýapylmagyna 1 ay, 2 ay galanyny öňünden aýdypdym. Bir
MC barada video çıkmadı. MC barada da videonu men Instagramda paylaştım. Storyada girmem şuna, schema şuna yapılıp biler zat dip. Şey sonunda da kan adam dinlemedi. Belki bu gedem köp adam ädir men u bir dad eder. Ana men dostum 4 aydan beri kazanıp ber. Men dostum 2 aydan beri kazanıp ber. Dogry. Kazanýandylar. Başta girenin hemmet kazanýar bilýäňiz ýöne. Haçan mın başı, haçan soňuny hiç kim bilip bilenok. Şu wagt uje 3-4 aydan beri işläp otýar. Şoň üçin lüboy wagt yapılıp biler. Eger de uje puluňyz salan bolsaňyz çekip aýryň. Başga da pul saljak bolmaň. Hiç kimem salmaň şo taýp. Ondan soň sizden trebut ederler. Şo maşeniçiski schemalygyny bilibem şoň içine salsaňyz uje sizin как бы kanun bilen problemaňyz bolar. Toşna sebäbi siz salan adam jal besiz siňizden işiňiz gaýtýar. Şoň üçin hiç il ýagdaýda giren ýok. Vizadan paylaşın. Giren olsaňyzam puluňyzy ýygyna çekip alyň. Menden çista bratski maslahat. Häzir ýazjaklarym tapylar. Äy mende kazanıp ber, men öý alym, men maşina alym eýle beýle. O zatlardan anan oturmaň. Hemmesi ýalan. Ýöne ýan gaýdyşmalar hakykatdan belki gazananlar. Başdak girenler. Ýöne soňdak girjekler. Bar puluny gidirýär. Piramida schemany men öňüm aýdypdym. Bilmeýänler üçin ýene aýdyp geçeýin. Başta girenlere bular soňky girenden puluny berýärler. Şeýdip adam getirdip hemem ýanky her bir getiren adamga 10%-dan 20%-dan salan puluny görä pul berip adam getirtdirýärler. Şoň üçin hiç ýyl inanmaň. Piramidaň nämeligini bilmeýän bolsaňyz, mundan öňkü videolary seredip bilersiňiz. Men ýörüýte şu piramidalar bardy. Uly video çekdim, şoňa geçin görüň isleseňiz. Ana şuňa ýarak video, hökman like, kommentariýa goýun. Bu proyekt vardı. Yeni men video çekerim. Polun içine girip görkezip hemme doказательстволар bilen bile. Şu wagt yüzlöçe doказательство getireyin. Как бы şu doказательство da size достаточно bolmaly. Egerde yetmeýän bolsa şu wagt men getiren doказательстволам dolu obzor edip video çekerim YouTube kanalyma. Arkaýyn olun. Hökman like, kommentariýa paylaşyň, hiç kim girmedi ýaly. Akyllyca hereket edin. Sağ olsun.